Aşgabatyň Bagtyarlyk etrafynda ýokary synp mekdep okuwçylarynyň 6 sanysy öz deň duşuna topulup, onu urup ýençdi we ýanyndaky pulyny aldy. Wakada ýenjilen 7-nji oglan bir gözüniň görejini ýitirdi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 13-nji fevralda paýtagtdan maglumat berdi. 15-nji orta mekdebiň 11-nji synpda okuyan 6 tane okuwçysy Rus toparynda okuyan bir okuwçy oglany topulup, onu rehimsizlik bilen urup ýençdi. Şeýle-de olar ýenjilen oglanyň ýanyndaky 150 manat pulyny hem aldylar. Dip habarçymyz aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä hüjüm eden okuwçylar ýenjilen oglanyň esasan kellesine ýumruk bilen urupdyrlar. Urugy zerarly ýenjilen okuwçy oglanyň sag gözü görmesini besedip, görmesiz hala düşdi diýip ýagdaýlardan habarly Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gurrun berdi. Azatlyk howpsuzlyk aladalar sebäpli ýaşaýjynyň şahsiýetini anyklaýan maglumatlary şol sanda wezipesini köpçülige ýetirmeýär. Şeýle-de redaksiyada hüjüm eden oglanlaryň we ýenjilen mekdep okuwçysynyň atlary ve familiýalary bolsa-da olary aýtmakdan saklanýar. Waka bilen bagly okuwçy oglany urup ýenjen oglanlar Bagtyarlyk etrawynyň polisiýa bölümine akdilip, sülçüler tarapyndan soragy çekilýär. Dip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Azatlyň ýokurda beýan edilen ýagdaýlar barada agzalýan mektepden, ýerli polisiýa we bilim bölümlerinden telefon arkaly tesvir almak synanyşyklary oňy netije bermedi. Ýöne redaksiýa wakany iýdarlamagy dowam edýär. Bu waka Türkmenistanda mektep okuwçylarynyň arasynda köpçülikleýin uruşlaryň ýygy-ýygydan ýüze çykýandygy, çekeleşikleriň dürli mektepleriň okuwçylarynyň arasynda bolýandygy barada maglumatlaryň gelip gowşýan mahalyna gabat geldi.